siz bakı bir taraf Türkmenistan devletimizin mehman adamları. Bu ünkunna Asuda Asman'ın aslında Marı vilayetimizde en naybaşı okul merkezlerinden biri olan Belent Bilim Okul Merkezinde Türkmenistan'ın Bilim Ministerliğinin görkezmesi esasında Muallim Devletin Hadilesidir adlı festivalimizde hem canıda hoş gördük. Bugün yurdumuzun ekli kuncuğundan en dehini bayram muharrımlar bizim aramızda. Karar devletin täze ýamynyň galkynşy döwründe Türkmenistany ösdürmegiň milli maksatnamasynda daşar ýurt dilleri öwretmekliň konsepsiýasyna laýyklykda bilim ulgamyny kämil derejede ösdürmek maksady bilen halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylyna Belent Bilim Okuw Merkezine Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň görkezmesi esasynda mugallim döwletiň hazynasydyr atly aýdym sazly tejribeli ähmiýetli festivalimizi size hödürleýäris. Belent Bilim Okuw Merkeziniň muallimleri tarapyndan taýarlanan ajaýyp aýdym sazly çykyşlar, sowallar, birnäçe çekişmeler size hödürlenir. Biz siziň ähliňizde bayramçylyk çärämizde hoş gördük. Türkmenistan
Edir vatan, canım kurban sana, doğduk mekan Türkmenistan. Edir vatan, canım kurban sana, doğduk mekan. Eger mugallimler bolmadyk bolsa, Çidiç. 303 Ayladım 16 köpekler. 14 16. 220'da. Doğru mu? Doğru. Berekellah. 5 tifisinin 37. Doğru. Berekellah. Mesele yok. Sağ ol. Чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Дорогие учителя, надеюсь, вы хотя бы на мгновение оказались в детстве. Поздравляем вас! I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is fire, для тебя превратить в цветы. Yalanın düğünü ekerler nari, aşık masuklarım çekerler gari. Yarlığım yelpefelerini elimde ya. Bana onana, o sen olsan bari. Beni dalar, come touch my soul, baby let me feel you. Yarlığım yelpefelerini. Berekellah. Sowwadymyz nesip etsin. Какой русский писатель и драматург был врачом? Резердывый Энерджан, школа номер 9. Чехов. Правильно. Film ozak cemiyetinin mugallimler diňe bir mugallimçilik we terbiýeçilik isi bilen çäklenmän munyň daşyndan ählisi sungat işgär hökmünde hem arkaýyn aýdyp boljak. Töweleme ählisiniň ähliňiziň işiňizde ýene-de ulul üstünlikler gazanmak nesip etsin. Ähli gatnaşyklary mugallimçilik baýramynyň kutly bolsun. Sag bolun. Şuňky tutýan uly toýuňyz bayramçylygyňyz bilen menem öz kollektiwimiziň adyndan akylly hojalyk jemgyýetiniň algoritm okuw merkeziniň bütün kollektiwiniň adyndan çyn ýürekden kutlaýan. Ben mäňiletçilikleri ýa-da zanyny bolsun sizi öğrençler. Men muddamy siz bilen. Emme molumlary dünkü geçen sonkyjan galaberdi şunkü festival bilen tüýsürekden gutlaýan. Siziň wagt tap geleniňizde köp sag bolsun aýtýan. Şu festivalyň şowkunly geçendigini, dawaraly geçendigini ananýan. İşiňizi üstünlük arzu edýän emmäňde. Belent bilime ilki gelemde içine seyredip aýlanýan oknadan daşaryk seyredip görýän. Marda mı kam men ya, Amerika'da mı kam, Avrupa'da mı kam dip. Hakikaten marda kelim. Marda şeyle belent bilim açılanı, şeyle okuw merkeziniň açylanı ödüm, şeyle jogapkärli ady boýuna alypdyr. Belent bilim. Şiir walasy şiir bolar. Şiirden öner il günüň hak merdany. Türkmen ýaýlasyna inen nur bolup,
Elli halkın arka dağlı serdari. Arka dağlı serdarım, ak günlere himayet. Devlet kuşu başında, daşında beş virayet. Arka dağlı serdarım, ak günlere himayet. Devlet kuşu başında, daşında beş vilayet. Enha şunluk bilen bugünkü festivalimizi geçirip tutarýas. Bir de şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahryman arka dağlı gahryman serdarymyza köp minnetdarlygymyzy bildirýäris. Goý olaryň janlary sag, il ýurt bähbetli tutýan tutumly işleri el mudama rowaşlyklary beslensin.